Pygamber Hudaý sizden wagtynda şol Mekge-i Mükerremede munafyk ýokmuş diýdi. Mekge-i Mükerremede bir däne munafyk ýokmuş. Ýani ýalandan ady musulman Mekgede ýokmuş diýdi. Näme diýip? Şol şu durşunyň özi kynçylyk. Iman getirdim diýdiň, wurulmana, ýenjilmäne, horlanmana, Häbeşä göçmäne, Medinä göçmäne, Küllen dogan-gardaş hemme zadyň senden jyda bolmaklyga amada bolmaly. Ozam şu taýdan ki bonýat kynçylyga müşdük, Mekge-i Mükerremede bir däne ady musulman bolup-da etekden ýene yslama ters ýok müşdük ýöne. Emma wagty ki Medinä gelipdirler, Medinä gelenlerine bila nisbet şu taýda munafyklar döräpdir. Näme diýip çünki görüpdirler bagam biziň haýry-salahy dünýewimiz daşynda biz musulman diýeli. We şu musulmançylyk at bilen biz mugyz ijtimaýymyzy hepsi edeýli. We zahyran malahym iliň arasynda at abraýymyz jaýynda o dünýäde bir zady bolardy. Şolasam sebäp bolupdyr nifak Doruwy etmekligine şola musulman. Osam şu musulynsan imtihan bolýarsyň. Şu daş töwereň bilen şo taýdan seň ady musulmanla ba, dogan gardaşdan, zatdan seni Hudaýy bilen pygambaryň tersine şu daş töwereň saňa imtihan. Daş töwerek saňa maňa saňa imtihan. Dogan, gardaş, oglan, uşak maňa saňa imtihan. Innema amwalukum we awladukum fitne, azmaýyş. Mallaňyzda Oglan-uşaklaryňyzda Allah size azmaýyş diýdi. Näme hakynda azmaýyş bolýar? Ştada oglan-uşak bir zat diýdi. Eneň-ataň bir zat diýdi. Dogan-gardaş bir zat diýdi. Tohmy-tijiň bir zat diýýär. Allah tebarek we taala ştada bir zat diýipdir. Ştada imtihan sen kime görä boljak? Allah taala näme açyklap aýtdyr şuny. La tejidu kawmen hiç bir kowmy tapmarsyň. Yu'minune billahi wal ýewmil ahir ol kowm Allah bilen kyýamata iman getiren bolsun. Yuwadduna muhabbet etsinler. Men haddallaha we rasula Hudaý bilen pygambere ters bolup duranlar bilen muhabbet etsinler. Bolmar bir kowmy bolsun, iman getiren bolsun. Bir taýfaýy bolsun, iman getiren bolsun, şo kowum gelip-de Hudaý bilen pygambere ters duranlar bilen ýamaşan gatnaşyp, oturyşyp, turşup, akgajanla wakgajan bolup gelsin, Allah sen muny tapmarsyň diýýär. Eger iman dogry iman bolsa. Kim şola indi seň tersleşjek sen kim o? Amrikaýlamy? Çinilemi? Ýok. Welew kanu abaahum eger çenli şu terteşýänler atalaryndan bolsun, ew ebnahum ýa oglan uşaklary bolsun, ew ihwanahum ýa doganlary bolsun, ew aşiretahum ýa taýfalaryndan bolsun diýip. Düşündirip bilýän näme aýdýan ki? La tejidu kawmen sen bir kowmy tapmarsyň. Yu'minuna billahi wal ýewmil ahir. Allah kyýamata iman getiripdirmi? Hawa. Ýene-de muhabbet etsin. Goşulsyn, arkalaşsyn şolaň bedgatlaryna, halapy şergzatlaryna, bolar-bolmaz teleke toýuna, he, gyjak dutar sazyna, arak-şerap içmesine, he, goşulsyn şo bilen arkalaşsyn, welew kanu abahum, edip duran atasy bolsun, abnahum oglan-uşagy bolsun, baş bermändir saňa, he, baş bermän boýny ýogaýlanypdyr, men şeýle tutjak diýýär, sowulmaly kenara, bar, wezipäňi bitiripdirsiň indi, başartmandyr-da. Ew ihwanam doganyň boldy, garny bir doganyň Hudaýa şerigata ters mejlis gurupdy. Goşuşmana ejaza ýok. Ew aşiretem taýfaň da sen, taýfaň bolmasa sen näme gelme milletiň arasyna? Allah'ın razy etjek bolsaň gelmeli. Oň şu aýatlaryň mejmuasyndan gadym türkmen nakyl çykarypdyr bilýän. Sadaja gürrüň. Näme? Gewün gören jennet görmer diýipdir. Bir çeken. Gewün gören jennet görmer. Gewün görmek ne kadar gowy zat. Emma Allah Teala näme diýýär? Wagty ki seniň eneň, ataň, dogan gardaşyň, daş töweregiň Hudaý bilen pygambere ters Allah bolmaýar diýip. Ulaike ketebe fi kulubihim iman. Allah şu jemaat täýit etýär. Şol adam täýit etýär. Şol mejmuany täýit etýär. Şu jemaat Ketebe fi kulubihimul iman. Allah olaryň ýüreklerine imany nakş edildi. Radiyallahu anhum we raduan. Allah şordan men razy diýipdir. Adamlaryň arasynda pes görünýär olar. Adamlaryň arasynda tuseli gurulýar. Adamlaryň arasynda barmak somuzylýar. Emma Allah Teala men şordan razy diýipdir musulmanlar. Sahabalar şuny derk edipdirler. O zaman şu taýdan bar ahim biz ýani şu din ugurda imtihanda gelip musulman dogan. Ýöne şu imtihanda iki zady raýat etmeli. Birä bir ýumşak bolmaly. Muhabbet bilen, hoş ahlagy bilen, hoş berhordy bilen, süýjüden süýji, şi şerigata ters zatlar bilen garşy durup, hattel imkan. Alyk galjak bolma şu zatlardan. Bolmaýamy? Bolan sen süýjüňe başartman odan. Gawşak durmaly däl ýöne. Ýumşak bol aýtmaklykda. Wa kulu linnasi husna diýýär Allah Taala adamlara gawy aýdyň diýip. Wa kul li ibadi yaqulu li ahsan. Men bendelerime behterin kep aýt diýipdir. Aýdanda behterin suratda aýt. Behterin kelemäni aýt. Inne şeytany ýenze'u beýnehum gaharlanyp aýtsaň, ýüzi gözüň turşudyp gaharlanmaly ýerde bar. Peygamber sallam duaýy rahmet edipdir. Ol bir ataň hakynda ki ogluň şoň terbiýesini üçin gamçyny gysdyryp goýsa diýip. Şo rahmet doga eger aljak bolsaň öýde gamçyny gysdyryp goýmaly oglan şoňa urup süýndermeli diýen gürrüň ýok. Ýöne şo gerek şo. Gorkuzmaklyk bilýäň. Şda-da ýumşak bolmaly, aýtmakda, diýmekde, muhabbet bilen gawdan gawy, jemde utandyrmanjak ýekelikde bir gawdan gawy reweşleri intihap etmeli, daş-töweregiňi kesen bilmäni Hudaý bilen pygamber ters barýar, şoňa düşündirmeklige. Ony kabul eden akdyk, hemme kabul etýär muny näme? Diýmez otad ulamalar çagyrdylar. O kelaly taraplarda. Ona muhtelef meşwereleri berýärler, zat etýärler. Kediýä hak kefi eger aýtýan kefiň hak bolsa, niýetiň-de hak bolsa, tertibiň-de mugamäliň-de hak bolsa, şu aýdan kefiň hiç wagt ýerde galmaz diýýär. Ýöne sen her forum niýetiň hak et. He? Kefiň-de hak bolsun, tertibiň-de hak bolsun, ýene dawasyz, kepsiz, gürrüňsiz hiç boljak zat däl ýöne. Bir pygamber ýok, kepsiz, gürrüňsiz geçen bolsun. Birçe pygamber getir arly, kepsiz, gürrüňsiz geçen-de bolsun. Qalal mela'ullezine istekberu min kawmihi Şuaýb aleyhisselamyň kowmy. Şuaýb aleyhisselam pygamber da şo. Beşir we nezir şu. Beter bir mehriban adam. Fesahatly, balagatly, aňrybaş bir ad-abraýly. Wagtyky dawat berende, kowmy şoň mukabylynda näme etse gowy? Lenuhrijenneke ýa Şuaýbu. Eý Şuaýb, alyp barýan ýoluna el çekmeseň, hetmin seni min qarýatina. Seni öz şäherimizden çykararys diýipdir. Wellezine amenu ma'ak. Özüňe özüň daş-töweregiň üýşüp berenlere aldanma. Bar ýoňuňyzda şäherden çykararys diýipdir. Lenuhrijenneke ýa Şuaýbu wellezine amenu ma'ake min qarýatina ew leta'udunne fi milletina. Tagazalary näme? Ýa şu awwal ötenleriň geçenlerimiziň ýoly bar, şoňa öwrülersiň diýip aýtýarlar. Ýa şoňa öwrülersiňiz, ýa hem-de çykararys diýipdir diýip. Biz ol musulman dogan hak kebeden her näce aýtsa ýaga, tüýjülik bilen, gawulyk bilen, muhabbet bilen kepsiz, gürrüňsiz boljak däl ýöne. Oň şu zatlar maňa saňa imtihan, malymyz imtihan, oglan uşak imtihan. Ve cealna ba'dakum li ba'din fitne diýýär Allah Taala. Siziň bazyňyzy bazyňyzy biz azmaýyş karar berdik. Bilim bir fark bar ýöne o zamanda kafirleň wagtyndaky azmaýyş musulmanlar bilen kafirleň tarapyndan bolýarmyş-da. Zuyyine lillezine keferul hayatud dunya ve yesharun minellezine amenu. İmanly adamlar masgara etýärlermişdik. Kimler kafirler? Bu wagt kim masgara etýär? O musulman, musulman masgara etýär. Musulman tozan turýar. Tozan turýar, her şu wagt eger sünnete mutabykda özüň marahym pygamberden meňzetjek bolsaň, öýden tozan turýar. Aslan düýnen gün dost olan deň urtdy, fakat sakgaldan çiri aýal tagazay talak etdi. Sen näme diýýäň? Musulman, ady-da musulman, enesi-de musulman, hemme zat musulman. Emma sakgal goýýar meň adamym diýip, Tozan turýar şoň yzyndan. Hep sahabalaryň wagtynda kafirleriň üstünden turupdyr. Em biziň aramyzda çoň kebşi musulmançylykdan habary ýok, agahi ýok, bilenak şo musulman. Bilenak habagy biz çeker. Bilenak o islama ters durýar. Sünnete ters durýar gyna. O da musulman dogma şu taýdan, ýani imtihansyz boljak däl, gaýym durmaly, ýumşak bolmaly, gawşak bolmaly däl. Awwal ahyrda Allah tebarek we taala özüne doga etmesin. Ýa Allah sen özüň asan edip. Sabyt gadam aýlandy uzak ýol. Duasyz Allah taala towfygysyz boljak zat ýok. Allah sen bize towfyk bersin.